Salam dostlar, men Murat Sehet Guliyev. Bugün 2021-nji ýylyň 8-nji apreli. Bugün program ýylylaryň esaslary blogumyzyň 4-nji sapagyna, ýagny akym diagrammalary bilen siz bilen birlikde. Akym diagrammalary näme? Ştaýdan bir akym diagrammasy bar, ýagny algoritmanyň şekillerine öwrülmesi diýip biler kısaça. Ştaýda geçen sapaklaryň birine de ýanyşmaýarsam bir tur geçipdik. Bir algoritmany şekillere öwrýär. Näme üçin öwrýär? Onu has düşnükli bir şekilde programmerleme öwrüp bilmek üçin akym diagrammalary ulanylýar. Şekillerin üstü bilen has düşnükli bolýar. Onu ileride özüňiz bileňizde has gowy düşünýärsiňiz. Bu şekillerin her biriniň aýratyn öz edýän işi bar. O işler näme işler? Meselem ştaýda baştan başlaly başda olan 4 burç dällanym gönüwürç şöne çünkleri ýok. Ýani burçlary ýok, burçlar aýda o şekilde gönüwürçlemede. Biz näme diýäs? Başlat we tamamla başlat we tamamla üçün ulanýan şekilimiz bu. Soň akym arifmetik amallary ýerine ýetirmek üçin bu 4 burçluk ýa-da gönüwürçlük şekilimiz ulanylýar. Ýani goşmak, aýyrmak, bölmek, köpeltmek ýa-da şoňa meňzeş ähli arifmetik işlemler şu 4 burçluk şekiliniň üstü bilen ýerine ýetirilýär. Prosent çykarmak bolsun ýa-da şoňa meňzeş ähli işler şu 4 burçluk ýa-da gönüwürçlük şekiliniň üstü bilen ýerine ýetirilýär ýa-da düşündirilýär. Bul näme? Bul 4 burçluk däl ýa-da gönüwürçlük däl, bul paralelogram. Paralelogram giriş we çykyş işler üçin ulanylýar. Giriş we çykyş işler näme diýmek? Meselem bir klawiaturadan bir san girmek isleýäs. Ol işimiz ýani klawiaturadan bir san girmek üçin ulanylýar. Biram monitora ýani ekrana bir zat görkezmek üçin ulanylýar. Mysal üçin bir san bir amal işledik we netijesini ekrana görkezlemek üçin şol şekil ýani paralelogram şekilimiz ulanylýar. Bu näme? Pişme şekilindäki şert şekili ýa-da şert diagrammasy. If diýilýär. If näme üçin ulanylýar? Mysal üçin iki sanak öňde iki sanak ýol çykýar. Eger işte şol işiňi tamamlan bolsaň bundan git. Ýa-da tamamlamadan bolsaň başgasyndan git. Ýalak düşündürüşler ýa-da ýalak buyruklar şu pişme şekliniň üstü bilen düşündirilýär. Şunu ýalak mysal bereýin. Geçen sapagymyzda näme diýdik? Mektebe gitmegiň algoritmasyny taýýarlapdyk. Şonda bir ýerine ýalňyşmaýan bolsam şu bardy. Avtobus gelýänçä garaş, eger gelen bolsa min, gelmedik bolsa garaş. Ya iki sanak ýolda ordamy? Eger gelen bolsa min, şu ýola git, gelmedik bolsa aşak ýola ýa-da gapdal ýola diýip iki sanak ýoly şol eger ýa-da pişme şekli bilen düşündirilýär. Bu aşagdaky 6 burçluk näme? 6 burçluk aýla ýa-da gaýtalamak. Bir işi birden köp ýerine ýetirmek üçin ulanylýar. Ýani geçen sapagymyzda şunu geçipdik. Bu näme? Bu näme etmek? Ýani arifmetik bir algoritmanyň şekile dönüşdürülen görnüşi. Hani geçen algoritmamyzda birden 5'e çen sanlaryň jemlemegiň bir algoritmasyny taýýarlapdyk ýanyşmaýan bolsam. Şonu ýeken näme akym diagrammasyna öwürdim. X deňdir 0, iki başda, soň x deňdir 0. X-iň bahasy 0, 0 goşmak bir näçe? 1 edýär. Ondan x-iň bahasy 1 boldy, 1 goşmak 2, 3 boldy. 3 goşmak 3, 6 boldy, 6 goşmak 4, 10 boldy, 10 goşmak 5,
näçe boldy? 15 boldy we tamamladyk. Aslında 5 sanyk sanyň jemlemek üçin şuňa giden algoritma, giden akym diagrammasyny taýýarladyk. Ýöne mysal üçin diýip bileriz, birden 100'e çenli sanlaryň jemini tapyp berýän bir programma ýazdysak, ýa-da bir akyş diagrammy taýýarlaň diýsek, ýeken taýýarlamaly. Meselem 100'e çenli şuňa nämäni etjekmi? Ýok, etjek gel. Näme üçin? Sebäbi biziň nämämiz bar? Aýlaw ýa-da gaýtaramagymyz bar. Aýlaw bilen şoň aslynda ýekejesini ýazyp, şol işi aýlawyň üstü bilen täzeden gaýtaladyp isleseň işte diýäs 5 gezek gaýtala diýsek 5 gezek şol işi gaýtalaýar. Onuň üçin buňa peýdasy bar. Bu işleri häzir ileride indiki sapaklarda has içkin bir şekilde takyp bir şekilde göreriz. Ýöne bugunlukça şu taýda tamamlaýan. Indiki sapakda görüşýänçek. Hemmeňize hoş sag bolun. Sağlypda görüşelim.